Serbiyada Albaniyanın premier ministri Edi Rama gün orta Presivo ovasında yaşayan etnik Albanların Demirgazı Kosova'da yaşayan etnik Serbler bilen deň derecede hukuklarynyň bardygyny belledi. 2000 etnik Alban Ramany joşgunly garşy aldy. Presivodaky etnik Albanlar Serbiýanyň çäginde uzak wagtlap talap edilen awtonomiýa eýe boldular. Türkiýe gaçyp çykmagy synanşan 5 Awganistanlynyň Gara deňizde tapylan jesetleri kabul edildi. Awganistanyň Daşary işler ministrligi pajygaly wakada helak bolan 42 Awganistanlydan 25-siniň tapylandygyny habar berdi. Ministrlik Türkiýany geçen hepde ýüze çykan helakçylyga jogapkär adam gaçakçylaryny jezalandyrmagy çağırdy. Kazakstanda 2 denan we 4 çağa Astanada prezidentiň edarasynyň öňünde jaý meselesi bilen baglylykda tutsak edildiler. Denanlar Ondiris owasynyň golaýynda ýykylmaly edilen öz jaýlaryna döwletden degerli kompensasiýa berilmegini isleýärler. Olar özlerine teklif edilen pulun ýykyljak jaýlarynyň derejesine gabat gelýän täze jaý satyn almagy ýetmeýänligini aýdýarlar. Täjikistanda paýtaxt Duşanbeň suwdy ten satýan denanlar öýüne saklamakda günäli tapylan aýaly 8.000 Amerikan dollary möçberinde jerime saldy. Suwd 36 ýaşly bu denany hökümet amnistiýasy sebäpli türme möhletynyň berilmejegini aýtdy. Täjikistanda iýun aýynda ten sowdasyna garşy başlanan çäreleriň dowamında 500 çemet adam tutsak edildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.